بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضينا بالله تبارك وتعالى ربا وبالإسلام الحنيف دينا وبسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبالقرآن الكريم حكما وإماما وبالكعبة الشريفة قبلة وبالمؤمنين إخوانا. Mehraban Huday Tebareke ve Teala hemmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun deyip çeken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tahammül ettiyen kıyınçılıklarınız ve başka da näme hayrat ve ihsanat edilýän bolsa Allah Taala lütfu keremi bilen kabul edip belki hemmemizin iki dünyas avat bolsun inşallah. Hazreti Mahtum Bülüşan eydiýär: Şefi'il muznibin mahşer gününde makamı a'la sen hakkın yolunda şam-u seher ümmetlerin diline mümin dilerine dua da belli. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek yaşayışı hoşbaxtterin insan, yerde ve asmanda muhteremterin insanın gurrunu. Kıyamatta cennetin gafdışın hormatına açılıp, tamamı insan bolandan sonra, cin bolandan sonra, tamamı mahlukat, hemişegi yaşayacak, öyüne girecek bolanna, şovenden mübarek eli bilen açılacak cennet. Dünyada yaşap belki, mübarek yatan yerinde ve kıyamatta şefa olan. Ey Müslüman doğallı! Evvela celesede aydeyin, beyik terin ılımlı olan ustadlar, siret-i mübarekler ders veren beyik şahsiyetler, ustadlarım, Türkmen Sahrada, Ahmed Ağun tasir yalak, öz ustadım, Celaleddin Ahun, hafizahullahu subhanahu ve taala ve başka da siret ders veren beyik ustadlar bizden ayıp etmezler. Bizim bir azıcık sihaca olan alım bilen bir celesani kurmaklık gerçekli yağatımız da yok. İzafe alım da yok. Sihaca azıcık ittilaat bilen yöne fakat Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ruhu hoş bolsa bolýa diýip başladyk ey Müslümanlar. Özüňizi tanıýman oraňyzak o beýik insany. Bir wagt bir alimlaň biri musafiretde çöllen barýady diýen kadimde özüňiz bilýäňiz kitaplar dashat el bilen ýazylýar, çap ýok. On kagyzyny deri ýa deremeňize ştatlardan tapmaly. Ya ýuqajyk agaçlar oňa da yağca salıp bağlın yağın salardılar diye kadim Bukhara'da da kağıdın yüzüne näme diýip musafirette zatta yağının eteğine qalanna yağı kan su sinmezek bolýar. Şondan çiri bağlın yağı arasaca olan soň şon salardylar diye. Ir wagt bir ustadlaň biri şeýle alymyň ýüzüne gezip bäkä aýoglagda ýok dogry. Ezafa bir yeri qaçyp ataýyn diýen ýarak düz ýerden Maryam bolmaly ben nohuda ne bir gawak başaňa gaçar ýalak, ne bir öý wa, ne bir bag başaňa teňde ýygalanar ýalak. Şonda beýik ustad elinde de bir erdeşli deshat kitabı bolmaly,
bir beýik ewliya ustatlaryň ýanyna barıp ýazypdyr şonu emla edip şoň agzyndan. Indi ya o ustada gitmek muyassarda, ýozam da o ustat dünýeden geçipdir. Indi olakon bir erdeşli zat. Onun için de Hudaý Taala we Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek agzyndan çykan gurrunlar şu beýik ewliýaň, şu Hudaý Taala'nın söýen bendesiniň mübarek dürdäne sözleri ýazyk bolmaly içinde bir akyp erip gitmesin diýip, bazada saklaýyn diýip, özüm ezilsem-de, özüm merizlesem-de diýip düz ýerde, hatta tarihte agzalya bir gije şu kitaby gujaklap, eňil merak durup ruku eden ýalak bolup, şu kitaba suwda girmedi diye. Sonra o bende Huda dünýeden geçipdir, başga bir Hudaýyň söýer bendesi şu alimy diýişinde gördü diye. Ondan nämetdi, onna Hudaý Taala men günämi geçti. Näme sebepli geçti? Onna falan gün Hudaý Taala'nın kelamy erip akmasyn diýip bir kitaby gujagymda saklap izmedim, ezilmeklikden sakladym. Hudaý Taala şoň hormatyny günäm geçti diýipdir. Biz de şeýle musulman doguldy. Biz amelle bolup bilmeýäs. Bizde bir ezafa ilm da ýok. Ýöne şu beýik insanlaryň mübarek sözlerini aýdyp, belki Hudaý Taala şu beýik eşrefe mahlukat bolan beýik şahsiýetiň hormatyna Hudaý Taala dünýede awr eli ýaşaýyş we gabrda da Hudaý Taala'nın söýjek formuna we kıyamatda da şu beýik ewliýany hoş ýagdaýda tapmak hemmemize muyassar bolsun inşallah. Geçen hafta aýdypdyk, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek nesebi arka barya ta Adnane çelli. Dädesi Abdullah, kakası Abdülmuttalib, garry kakası Haşim şeýdip ta Adnane çellim gidiýär. Adnane çellim Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek nesebi şoňa çelli hemme ulamalar muttafaq, ihtilaf ýok. Hatta Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın özü de Adnane çelli sanapdyr. Adnandan aňarda Peygamberimiziň arkasy Hazreti İsmail jany var ya, Hazreti İbrahim Halilullah'ın ogly. Hazreti İsmail ala nebina ve aleyhissalatu vesselam şoňa barýarlykda da gurrun ýok. Ýöne şoň arasyna Adnan bilen Hazreti İsmail janyň arasyna arkalar känelip azalypdyr. Tarihin ihtilafyna görä. Bir ette muwarrahlar aýdypdyr, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bilen Hazreti İbrahim Halilullah'ın arasyna 29 arka var diýipdir. Bir ette ulamalar 60 arka var diýipdir. Şu 29 bilen 60'ın beter matafawat iken, nämeden meýlek Adnandan meýlek şeýle. Adnan bilen Hazreti İsmail janyň arasynda musulman doguldy. Pes Peygamberimiziň arkasy Adnandan gaýdyp, Adnandan berrak gelip Nazr. Geçen hafta gurrun geçenler Qurayş'ti diýerler. Nazrı da Qurayş diýipdirler, Nazryň bir agtygy bar. Fihr diýerler. Oňa da Qurayş diýipdirler. Qurayşyň da illatlaryny geçen hafta aýtdyk. Birentekler olakon balyk tutansaň, birentekler beter gabilesi kän bolansaň, bir ette ulamalar mamalası kän bolansaň diýip alhasyl indi Qurayş diýip Nazra da diýipdirler. Agtygy bolan Fihre de diýipdirler. Muny tatbiq berýärler, ikisi bir gyn gurrun däl. O Fihre näme diýip Qurayş diýipdirler, şon Nazryň birji däne ogly we Malik'ın da birji däne ogly bolmaly Fihr, ýani nesl ýaýramansaň ikisi Qurayş hesap bolýar diýip şondan şeýle aýtdylar diýip. Aham Nazrdan bäri gaýdyp Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek nesl Haşim'e gelýär. Beni Haşim, Benu Haşim diýerler Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a. Haşim'in öňü besenden Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Haşim diýip, ey musulmanlar, men gurrun etjek bolsam tarih jawapgu. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Hazreti Adam atadan ta öz dünýäge gelýänçe her arka geçen bolsa Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek nuri şonda keramet görnüpdir. Geň zatlar görnüpdir. Aýtjak bolsak, elbette ömrümüz, janymyz feda Peygamberimiziň nesebine. Ýöne wagtlar gysga bolansaň muhtasar etdik ey musulmanlar. Haşimden gaýtsak, Haşim diýip der asl ady Amr. Näme diýip Haşim diýerler? Haşim diýip batyrma bişirýän adama diýerler. Bir soğuk tamak bolsa, şoň içine de et atylsa, şonu çörek dograp iýilse şoňa serik diýerler.
Amr ellezî haşemez-serîde li kavmi kavmun bi Mekke'te mustanîne icafi sunnet ileyhir rihletâni kilâhuma seferu'ş-şitâi ve rihletul esyafi. Asl emir deyip duran näme? Evvelin nefer Mekke-i Mukarreme'de yaşayan Kureyş tayfadan batırmanı millete berip başlan Haşem diye. Ondan için Haşem deyipdirler. Yoxum der asl adı emirmiş. Ondan önce çörek berýärler bolmaly, ondan önce horma berýärler bolmaly, edafa mehmana hormasylygy yok. Şondan bäri kän bolupdyr. Haşemden bäri kim boldy? Haşemiň ogly Abdülmuttalib. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın kakasy. Şondan gaýda eýleýin musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek nesebiniň gurrun Abdülmuttalib inni Haşemden Abdülmuttalib'e Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın nuru geçecek. Näzire geçýär? Haşemiň gen gurruny ba onu özü bilen Hudaý Taala'nın arasyna goýduk. İnşallah aýanda da Hudaý Taala nesip etse bir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın ýaşaýyşy barada bir kitap ýazma niýetdemi? İnşallah şonu mufassalen gurrunlary geler. Bir wagt Abdülmuttalib Hicr diye ýanky Beytullah Şerif'in ýanyna bir helali bolup duran bir daş wa Hicr de diýerler. Hicr İsmail şoň içinde ýatydy diye Abdülmuttalib bir diş görüpdir. Diş görüp meni bir forumrak bolup şu wagtyň alim kahellerine sataşdy diye. Ýöne geňzat Abdülmuttalib şu kahinin ýanyna baranda maňraý ýalfyllap durýar. Şeýle eýne bir bela teşbih atyň maňraý ak bolşýarlyk nurlar sokup özü hiwara atyr vurmasa da Abdülmuttalib'in üsü beter muattardy diye. Atyrly ýaşardy diye. Yani Hudaý Taala Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın erhasatından peygamber bolmaka dünýäge gelmäke kökeden geň zatlaryndan hatta Abdülmuttalib'i ýaş wagtyny Kureyşler şoň beter ýüzü nurly bolansaň o Yahudlar da geçen kitaplar Tawrat ýaly mutalaha edenseň Abdülmuttalib'in neslinden bir peygamber öňjek ahir zaman peygamber diýip şoň ýüzüniň nurundan da teşhis berip şoň beter teberrük ederdiler diye. Hatta qahsali bolup ýagynna ýagmanny Abdülmuttalib'i elinden bir jawan oglan bolmaly şonu äkiderdiler de dağın defesine doga etsen Hudaý Taala ýagyn ýagsyn şonu tebessül ederdiler diye. Ya Rabbim can Hudaý şu Abdülmuttalib'in maňraýyny ýalfyllap duran ahir zaman peýgamberiň nurun hormatyny bize ýagyn berdiýenne eýýem ýagyn gelerdi diýip musulmanlar. Kän şunýalak gurrunlardan aham Qaytdyk indi Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın dünýäge geljek ýyly. Amul fiilin helak bolan ýyly. Ebrehe diýen betbaht bir suççu adam bolansaň Beytullah Şerifde awaldan bir tijaretin merkezi onu bir teberrük öýüp bilýärler. Ebrehe diýen betbaht Yemeniň padyşasy bir däne özüne bir öý bejerýär şunu indi Käbe baryp bermesin tutjarlar. Men öýme galsan şunu ibadet etsille ştada da kan sowda boljak. Bir forum bazar çetjek bolupdyr. Bir de milletin Beytullah Şerifi eradeti kan bolansaň muňa kan tawhidler edip hatta bir ette adamlar baryp şonu eýne sınja hesap edip tualet deşwi hesap edip şoň içinde sınja gallala diye. Sonra da ýykyp goýardylar. Ebrehe de meni qyyn görüp qahary gelip Beytullah Şerifi özüňiz bilýäňiz Beytullah Şerife musulmanlar yıkman uğruna düşüyor. Şonu Kureyş'in kän düýelerinden, dawarlarından ogurlaya, ýanky Ebrehe diýen betbaht. Şonu Abdülmuttalib 200 däne düýesi ogurlanypdyr, şonu dilemäne barýa. O bir belli gurrun. Ýöne Abdülmuttalib şonda bir dağa çykdy diye ýanky doga edip ýagyn dilenýänler Abdülmuttalib'i üstüne çykarylýan dağ. Şoňa çykyp Beytullah Şerifi gözledi diye. Şonu Abdülmuttalib'in maňraýyndan bir nur çykdy diye Beytullah'ın ýüzüne, Beytullah Şerif'in mübarek diwarına ýalkymy düşdi diye. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın dünýäge geljek golay güller ha. Şonu Abdülmuttalib düşäkamda aýdypdyr, narahat bolup bermäň. Biz basýasypdyr. Beytullah'ın eýesi we men maňraýymdan da bir mübarek nur çykakamda şu Beytullah'ın diwaryna düşüp ýalkym sally. Bizim işimiz gawdyp, şonu şey diýdi diýip musulmanlar. Aham
Ebrehe bir adamy berýär. Ýanky Abdulmuttalib'e garşy. Qurayşyň uluhan adamsy bolansoň indi gurrun etjek. Onda Abdulmuttalib demen 200 tane düýän beraga. O Beytullah'ın öz eýesi bar. Şonna Abdulmuttalib'in ýanyna ýanky sefiri ki Ebrehe taraftan geldi. Gel ahamda eýne bir näme aýsam, eýne bir öküzi damakçalanda tarihte agzalya şey diýip agzapdyrlar. Eýne bir öküz damakçalanda boyunly kesende pahlaya, şon ýalak pahlap damagy dolup Ebreheň sefiri gelip Abdulmuttalib'in aýagyna ýykyldy diýe. Näme diýip ýüzündäki nury görüp, "Hey wala şoňa eşhedü enneke seyyidu Qurayşin haqqan." Men Hudaý bilen gasam etýän sen Qurayşyň başlagy bolmaly. Ýüzündäki nurdan millim diýip şey diýdi diýär musulmanlar. Hatta Abdulmuttalib'in öz Ebreheň ýanyna barýar. Barıp gurrun etjek ýanky düýeler barada. Şonda Mahmud diýip bir fiili vardy diýe, ak olakan fiil. Ebreheň iň olakan fiiliniň ady Mahmud. Ak fiil bolmaly, şonu ewasal akanda Beytullah'ny ýykjak diýip Hudaý saklasyn. Şonda hatta Abdulmuttalib bar Ebreheň ýanyna baranna, ýanky ak olakan Mahmud diýen fiiliň özi çöke düşüp eýne bir diýe çöken ýalak bolup maňreýini ýere goýup Abdulmuttalib'in maňreýiniň nuruna ihtiram goýdy diýe. Oham diýdi diýe. Esselamu alen nurillezî fî zahrike ya Abdulmuttalib. Hudaý Taala'nın gudraty bilen ýanky Mahmud diýen fiil kepledi diýe. Salam bolsun ey Abdulmuttalib'in maňreýindäki nur diýdi diýe. Şun ýalak Abdulmuttalib'de gengurrun görnüşi ýalak aňarda-da görnüp durýar musulmanlar. Ýöne agzam ýanym janymyz fada teberrük bolsun kitaba galsyn diýip agzam edýär musulmanlar. Oham ýene de bir kerameta diýip bolmaýar. Mucize peygamberlikden sonra aýdylýar. Peygamber bolmaka görülen zat ona erhas silýär. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň mübarek erhasatyndan Ebrehe görüp durup ýene adam bolmandyr. Yine yıkacaktan bolup şonu aňyrrak taraftan bir bulut ýalak bolup ýanky ababil ýan kuşlar agzyna bir daş, her aýagyna bir daş Ebreheň leşkerini dargatmana durýar musulmanlar. Fiilin üstünde bolup durup, defesine demirden bolan pafaklary bolup durup, ýanky daş ady daýadyk diýär, kimin kellesine degmeligi. Şu defesindäki demir daşy, demirden bolan pafagy deşip adamy deşip etekdäki öze bir nohut ýanjak diýe. Etekdäki fiili deşip ýere ýetýär diýe. Şey dip helak etip durýar musulman doguldy. Ýöne bir geň bolan dahyly parantez Ebreheň öze darga gitýär. Barmaklary gopmana durdy diýe. Ennamyndan çirkler akmana durup şey dip öldü diýe. Mani kafirler Kur'an-ı Kerim'in içinde Sure-i Mübareke fiili görüp ashab-ı fiil näjire bolýar? O näjire bolmaly, demir deşmeli, adamy deşmeli, etekdäki fiili deşakamda ýere gaçmaly. Şu ashab-ı fiilin helak bolan ýerine bar tahqiq etdiler diýe. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Alam tara keyfe faala rabbuka bi ashabil fil? Alam yec'al keydahum fi tadlil ve ersala aleyhim tayran ababil termihim bi hijaratin min sijil fec'alahum ka'asfin ma'kul. Dawarın agzyndaky saman ýalak awranyp gitdi, ölüp gitdiler helak bolup. Şon tahqiq edenlerini uranyumy keşfetdiler diýe. Ýani saranaha ýetdiler. Uranyumda enerjiýe hastaý bardyr, şoňa dünýä şoňa mubtala bolupdy. Her ýerde de şoň gurrun nagadar zada da ýarýar. Şoň menbesi gany sazy edilmel uranyum diýen maddany şu ashab-ı fiilin helak bolan ýerine şo taýda tahqiq edip şoňa saranah keşfetdiler diýen musulmanlar. Her ýerde Hudaý Taala'nın gudraty bar. Abdulmuttalib mujarrat ýagdaýda özüňiz bilýäňiz Qurayşyň bir Şam şerif tarafa tomsuňun gidip Qışın günne Yemen tarafa gidip rihlet-i şita'i ve sayf Tomus bilen qış bilen göçe akamda gonmasy barmy şey musulmanlar. Şonu Abdulmuttalib mujarrat ýagdaýda bir Yahudi gözläpdir şonu. Nerden bolýan sen nepdir? Onu men zalam palan ýerden Mekke-i Mukarreme'den haýsy taýfadan Qurayşdan Qurayşyň haýsy bölüginden Benu Haşam'dan, Haşam'ın oğlu men. İcaze versen sen bir ennamın olacak deyiptir.
Bolya diptir, awratda yer bolsa gora diptir. Awratda yer bolsa gör diptir. Şonna burnu gördü diye ennamanyň bir mojaz yerlerine baktı. Şonna ayasyny gördü, o hem aýdypdyr. Sen bir aýaňda padişahlyk ba, bir aýaňda da peýgamberlik ba. Toy etdiňmi dipdir. Yo toy edamagan tek dipdir. Toy etsen, men geçen kitaplar okuydum. Toy etsen Benu Zuhra, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın aňyrdaky nesiller Zuhra diýen adamdan gaýdýa Abdümanafyň dädesi şu Benu Zuhra, Zuhradan gaýdan zenanalardan izdivaç et. Hey göre şarafeti kendir şolar diýip geçen kitaplarda agzally diýip şey diýipdir Abdülmuttalib. Abdülmuttalib degen akamda Abdümanafyň gyzy bolan Halana özüne alýar. Ondan sonra Hale bilen Wahab diye ikisi Abdümanafyň çağasy Wahab'ın gyzyny öz Abdullah körfe oğluna alýar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın dädesini Hazreti Amenan alýar. İkisi Benu Zuhra'nın şarafetli ýagdaýlaryna ey musulman dogurlar. Peygamberimizin dädesi Abdullah, enesi Amena bulan da gen görüňler taryhda doly. Şarafeti barada, kerametleri barada, kän görüňler bar. Özüňiz bilýäňiz. Ýöne Peygamberimizin dädesi Abdullah 3 tane asl dogançylar. Emusi kan inşallah siratlarda gelir. Ýöne 3 tane enevir atavir Abdülmuttalibden bolan Zubeyr diye, bir de Ebu Talib, bir de Abdullah. Abdülmuttalib beter ýaşyny ýetken ederdi diye. Oğulla azmış. Şonna bir gün Beytullah'ın ýanyna duha doga edipdir. Ya Rabbim, eger men 10 tane çağam bolsa, 10-njy tekmil bolsa, şu 10-njyny men Huda üçin şu Beytullah'ın ýanyna damak çaljak diýdi diye. Peygamberimizin dädesi Abdullah, Abdülmuttalib'in 10-njy çağasy. Şonda damak çaljak bol Käbe şerifän ýanyna eltenne bir akylly zenanalan bir dipdir. Ey Abdülmuttalib, Abdullah ki beter pak, beter nurlu arasa onu beytme dipdir. Ona näme diýili etjek bolsaň sen ona näme? 10 tane düýäni bir kagyza ýaz, Abdullah'na bir kagyza ýaz. Gorra çek dipdir. Abdullah çykdymy? Ýene düýäni känelt 20 düýä ýazda gorra çek. Ta şu düýele çykýança gorra çek, ahyrda da şu düýäni çağamyň tarafyndan nide damak çal bolar diýe. Şeýle gorra keşi bolup ahyrda da 100 tane düýä baranna 100 düýä çykýa, Abdullah damak çalynmadan galýa. Onun için Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýtdy: "Ana ibnu Zabihayn." İki tane Huda üçin damak çalynjak bolup duran şahsiýetiň balasy mennipdir. Aňyrrak barsama Hazreti İsmail'e var ya Huda üçin damak çalynjak. Yo, yakynym gözlesem de öz dädem Huda üçin damak çalynjak bolup 100 tane düýäň mugabelinde. Onun için kitaplarda, tarihlarda bizim usul-i dinine nazar berýän ulamalar aýtdy, şumat adamyň diýeti hesap edilenne şu 100 düýä wara hesap edilýär. 100 tane düýäň kıymaty näçe bolsa, asl şoňa wara hesap bolmaly şey diýeýim musulmanlar. Peygamberimizin ennesi beter iffetli hayaly zenanetdi diye. Şonýalyk hayal zenanety öz wagtynda ýokdy. Dädesi de Abdullah beter pak adam etdi diye. Hatta bir wagt bir kahin, bir porhan zenane geldi diye Peygamberimizin dädesiniň ýanyna, Abdullah'ın ýanyna telekeçilige çağırdı diye. Zınak çağırdı diye. Fatime diýen bir kahin mady diye zınak çağırdı diye. Etmedi diye. Näme diýip? Hazreti Abdullah, Hazreti Amine bula aňyrdan Hazreti İbrahim Peýgamberiň şeriýetine paýband adamlardan şey musulmanlar. Gerçen şeriýetler Peygamberimize çelli bir miktar tire bolsa da onda da iffetleri belli bir adiyallarda haram bolan zatlardan çekinerdiler diye. Bu gurrunlar Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın enatasından bolan ýagdaýlar. Ýöne birje gurrunma inşallah siret-i mübarek tökönmäke näçe ýyl we entek forsat şu barada ýürüýte bir juzba ýazjak bolýar. Çün kelasa agzap bolmaýan näme gurrun aqidat harab adamlar Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın enatasyny cehennemi diýerler. Peygamberimizden önçe dünýeden geçensen hatta kitaplar ýazylypdyr, mujadeleler bolupdyr, nazarlar bolupdyr.
Buhara şerifin nezariyeti, Buhara şerifin akidesi, ehl-i sünnetin asl akidesi, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın enatası imanlı dünyadan geçti. Sadece çofanın düşünür, çofan Huday Teala'nın yanına erzeşiken, yöne ettilaatı zayıflıktan aydiyen, inki ettilaatı zayıf adam, şoňa göre aýtjak bolsam, Abdullah'ın manasy näme? Hudaýyň bendesi diýdigi. Ameneň manasy näme? İman getiren zenana diýdigi. Sadece olakon tahqiqlar we Buhara şerifte hatta olakon akide kitaplarda yazılanına agzalypdyr. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın enatası imanly geçdi diýip. Sonra bir alimden bir Buhara barypdyr. Buhara'nın ahirki esirraklarını ola bilen bahs etmäne durupdyr. Yani şu tarihe çelli, şu alim Buhara baryança Buhara'da akide ders berýärlemişdik. Peygamberimizin enatası barada gurrun etýärlemiş, imanly geçdi diýip. Şu alim barıp imansız geçdi diýip kitap yazıp sadedenden sonra Buhara'da gurrun etmediler, sukut etdiler diýipdir. Näme diýip o betten beter hattan aşyp barýar. Hatta şu alimi ki Buhara barıp kendi kitap yazıpdyr. Ayrılmadan 3 yıl önce o benden avreyn saklayanlar ayrılmadan 3 yıl önce tövbe etti. Yani tövbe etse de dünyadan geçecek bolanlar şu Peygamberin enatasını dille görensen diline gurt düştü diye. Sukut etmek gerek ey Müslümanlar. Her näme değilsin. Onun näme bir sahih rivayetler ve azapta deyip on inşallah gurrunu tawzihler bilen senetleri bilen näme gurrun boljak bolsa cözbe formunda inşallah ayanda da sizin ihtiyarınızda olara Müslüman doğalım. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın enatası beter mübarek. Dünya geleceğin inşallah gelecek hefteden meyle. Çün beter kan gengurrunlar bolupdyr Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın dünya gelmekliği barada. İnşallah galman bereketiniz kanalar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bir erdeşli nur dersi şaha jelesen. Peygamberimiz erdeşli nur. Şu erdeşli nuru biderek adamda koyar mı Hudaý Taala? Koyup bermer Müslümanlar. Hatta cahiliyet vaxtında da arasa adamların üzerinden gelipdir. Abdullah iki rivayet var. Bir rivayette men sen zenanan bolayın diýende gerek gelipdir. Bir rivayette men bilen haram yat diýende etmedi diye. Haram ahım diýdi diýe Müslümanlar. Her kimde çağasa Hudaý Taalaň dostu boljak bolsa, Hudaý Taalaň söýen bendesi boljak bolsa, enata pak bolmaly. Paktan pak doğar. Bir akar yerden akarmış arık, menmellik edenin tanafı çüyrük. Türkmen arada kan ki Müslüman doğalla, bana mesal kan. Bir vaqt bir ustadlaň ocağına bardyk, yaňrak bir näçe gün mundan onça. Ocağını eýe bolan adamlar gurrun berýär. Bir ustadlaň ocağına bardyk bende Huda. Şonda gurrun berýär, dädem bir wagt falan ustadyň ýanyna bardy diýe. Dädesi de ewliya, o aýdyp duran ustady da ewliya, ýene bir ustad pa o da ewliya. Näme edipdir bola? Men dädemiň ruhy, ewliýalaň ruhaniýeti gelmeýärmi? Dädemiň ruhy, falan ustadyň da ruhy, falan ustadyň da ruhy bir ýerde oturup ders aýdyşypdyrlar diýe. Huzury fizikisi ýok, ýöne ders aýdyşypdyrlar. Sonra dädemi akitdim maturly falan ustadyň ýanyna, şonda o ruhlar gelip ders aýdyşmadymy? Şu baradaky sualy huzuri sonra sorawaty diýe. Şu taýda nämeden gurrun etdik diýdi Müslüman. Hafa enatadan şonýalak arasa adam dogormy Müslümanlar? Zihniňize bir sual gelýänler, onda näme Awran Peýgamberiň dädesi kafirmişdik diýip. Ona Hudaý Taala jogap berýär. Wa laqad atayna İbrahim rushdahu min qabl. Awran Peýgamber bolan Hudaý Taala mustaqim öz tawfiq enatasyndan näl. Özüm Hudaý Taala erşad etdim, özüm ýola saldym diýär. Ey Müslümanlar, Hazreti İmam Azam Ebu Hanife'ni tanıyanız, şoň ustady kim? Hammad diýerler, radıyallahu taala. Hazreti Hammad'ın ustady kim? Hazreti İbrahim en-Nakhai diýerler, radıyallahu taala. Hazreti İbrahim en-Nakhai, Hazreti İmam Azam Ebu Hanife Hanefi mezhebi ke 1 milyard hordaýşymat Hanefi mezhep baýerin gözünü şoň bonyan gozarynyň ustadynyň ustady. Hazreti İbrahim en-Nakhai 16 ýaşarynda mufti boldy diýe, jahana fatwa bermäne durdy diýe.
Bir wagt bir bende Huda Hazreti İbrahim Nahay'dan sual etjek bolup gelenne enesi çykdy diye Hazreti İbrahim Nahay'ın radıyallahu taala. Enesi diýdi diye jana İbrahim'a deşik girdi diýipdir. Hudaý Taala günäsini geçsin diýipdir. Deşiğin ýolunu omrun geçirýär diýipdir. Bolýa diýipdir. Daýza gözleşer diýipdir. Sen deşiğin ýoluna omrunu geçirýär. Hudaý Taala on günäsini geçdi diýen, meger nägat deşik gitýär diýenne aýda 2 defa gitýär diýipdir. Onda daýza sen özüň näçe gitýän diýenne aýda 1 defa gitýän diýipdir. Ey musulmanlar, şu enelerden Hazreti İbrahim Nahai döräpdir. Hazreti Malik ibn Dinar işdiýänlersiňiz adyn ewliýalardan. O wenne Huda gawatda aglardy diye. Sag geçte sogawy ýazýan, gawzatlar ýazýan ferişte. Çepgerişinde de teleke zady ýazýan ferişte. Men şu namy amalymda sıncadyň geçiren omrumy, ay sınjady tüýdip men sagyrşymdaky ýazan, ýa çepgerşimdaky ýazan feriştäni namy amalymda sınja bolmadan çekinip, hatda şu gama bilen garnym ýarahamda iýiçkim alsalar şonu görýän ýepdir. Utanýan men deşýidi omrum kän geçirmäne. Hazreti İmam Buhari, Sahihul Buhari bilýänlersiňiz. Hazreti İmam Buhari enesiniň zähmeti bilen netije ýetdi diýýän musulmanlar. Hazreti İmam Buhari oglan hadadesi dünýeden geçýär. Enesi bay agly ýaşy oglum Hudaý Taalaň söýen bendesi bolsun diýip, hatda kör boldy diýär. Kör bolandan sonra ýene beter aglapdyr. Men kör, şuňa näçe saklaýyn. Indi men özüm bir nefer saklamaly boldy diýip kän aglady diýär. Ahirde Hazreti İbrahim peýgamber ala nebiyina we aleyhissalatu vesselam diýişine girakamda, ey falan zenana, Hudaý Taala sen oglun gaýgadensen, Huda üçün ağlansan yine gözün ewurip berdi diýdi diýýär musulmanlar. Şeýle ağlap gözün kör edipdir. Arassa adamlardan arassa. Onun için Hazreti İmam Buhari günne birji dana hurmy ýerdi diýär. Ertiden daşama 24 saatda taňzyýasy birji dana hurma. Onda näme diýip sen bir dana hurma iýýän diýende utanýan diýipdir Hudaý Taaladan. Hudaý Taalaň beren omruny öý bilen deşiğin arasynda töketmäne haya etýän diýýär musulmanlar. Bir bazaryň içinde milletin hakynyň ýyzyny gezmek, haram şähwetiň ýyzyny gezmek, bir-birini allamak bilen gördüň däl ha. Hudaý Taalaň ejaze beren zat ýöne sogap ýok zatdan men namy amalym töketmäne haya etýän diýýär musulmanlar. Ya Hazreti Nawwar diýen zenana, Hazreti Zeyd ibn Sabit diýen sahabaň ennesi. Hazreti Nawwar adamsy ýok bolmaly bende Huda Hazreti Zeyd ibn Sabit taqriban 13 ýaşyndaky jenge Bedr bolýar. Jenge Bedre gitjek bolanda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam sen oglan bolýan diýip ejaza bermeýär. Şonna aglap ýyzyna wurulýar. Şonna ennesi Hazreti Nawwar aýtýar, "Janagul demirdon geyip bilmäňde kılıç bilen Peýgambere kömek edip bilmeseň, Hudaý Taala sana alym berdi. Almaň bilen kömek eda da Peýgamberiň ýanyna bar, men alym bilen näjre dine hytmat edeyni de sora diýär." Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamyň ýanyna baranda Peýgamberimiz aýdypdyr: "Ey Zeyd, sen Yahudyň logatyny öwren. Qur'an-ı Kerim iňipdi, şo lahzada zol iňipdi, ýöne kitap bolanak entek, üýşürlenak. Şu Yahudlar şolaň logatyny öwren, men kitabym hewala gorkýan şola tahrif edämäsen, bir zat edämäsen, holasa kitabymdan gorkýan diýip, şonda Hazreti Zeyd ibn Sabit enesiniň teşwigi bilen 17 gijede 2 hafta hordy 17 gijede tamamen logaty Yahudlary, Yahudi keplemeli bolanlar şolaň logatlaryny full bildi diýär musulmanlar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da katibe vahiylerden etti diye. Sonra Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın vaktinde de şeyle vahiy üyüşürüp Kur'an-ı Kerim üyüşürmekliğe sebep olalım bir diye Müslüman doğallı. Näme görürün gerek bir zamandan başka? Arassa olmak gerek. Özümüz dur saklayalım. Arassa küydeden arassa su sızarayım Müslümanlar. İçinde lohur yatan küydeni içine su koysan o da lohur olur. فَلْيَنْظُرِ الْإِنْسَانُ مِمَّا خُلِقَ مِنْ مَاءٍ دَافِقٍ يَخْرُجُ مِنْ بَيْنِ الصُّلْبِ وَالتَّرَائِبِ. Hudaý Taala enata bilen insan urwamaly edipdir. Ene näpäk bolsa, ýa ata näpäk bolsa,
Bulanar ey musulmanlar. Oğlan bulanar. Onun için evliyaların zenanaları adamsı işe gidenne sırtından vasiyet et qalardılar diye. Biz açlığa sabır ederiz. Emma bolar varmı lokma getirakhamda bize zaylama cehennemin oduna sabır etmez deyip vasiyet ederdiler diye musulmanlar. Gayrat edin. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın şeriatine qadam atacak bolayın. Peygamberin en atası arası bolşal Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek nesil şondan qaytmaklyga sebep bolupdyr. Hatta tarihdarlyk gurrun beriye Peygamberimizin neslinden Hazreti Adam atadan ta Peygamberimizin arasını tarihler dörüp muvassak menbelerden biz Peygamberimize 500 tane ene tapdık diye. Peygamberin meselen falan enesi onda şeyle kakasının zenanet, qarı kakasının zenanet, qarı kakasının zenanet şeydi 500 tane zenanan yazdık hiç kaysının suyu sabıkası yoktu diye. Arası adamdan arası doğar. Arasıdırsanız yani Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın siretinden hedef şu beyk evliyaga mengzap, şon yaşayışıyal yaşap, şon kepleyişiyal keplep ey musulman doğullu yaşamak gerek. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı 10 yıl hizmet eden Hazreti Enes gurrun beriye radıyallahu ta'ala anh Ma şememtu anbaran qattu men hiçbir enber diyen atırı ishak görmedim vela miskan vela şeyan miskte ishamadım ya başka bir muattar zatlar ishamadım atyaba min rihi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın isiyalak men atırda tapmadım miskte tapmadım anber de tapmadım diye Müslümanlar. Şu oturan celeseňiz Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ruhun hoş etdiýän jelese. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı sahabalar tapjak bolanny isi bilen tapardy diye. Her yerik baranna isi giderdi diye. Atır çalmaya ki Peygamberimizin öz mübarek deri atır bolardy diye. Gerçekten atır istifade etdiýän wagtlarda bolupdyr. Ýöne öz hususi zati insan bize günahkar derlämizi ennamyz biderek bolşýarlar. O beyik evliya Hudaý Taalaň dostu derlerine atır bolardy diye Müslümanlar. Şon nurdan yaradylan Peygamber. Bişek Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın razylygy bakal asır. Ýa-da keyf edip oturmarsyňyz ey Müslümanlar. Men bilen siz bir kelasa bereket ýagdyrýan inde zikre salihin tenzilur rahma. Gawa adamlar agzaňda bereket ýagýandyr ey Müslümanlar. Hudaý Taala ihlas edip gelipdirsiňiz. Iki dünýäňiz awat bolup dünyada biz olar ýalak bir muqaddas adam bolmasak da ýa aýtdym. O evliýa-y kitaby saklap cennete girýärler. Biz de Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a mehabbet edýär. Şu mehabbetin hormatyna Hudaý Taala bizim günämizi geçip kemo kastylar Hudaý Taala köfün urun edip kıyamatda şu beýik insan bilen cennette hoş bolup ýaşamak hemmäňize nesip etsin inşallah. Gelecek hafta inşallah Rabiul Awwal aýy dogýa. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek dünya gelen ay. İnşallah Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın da dünya gelişi geň ajaýyp gurrunlary bereketli ýagdaýlar bolar. Galmadan gelin inşallah. Nefere bir alhamdülillah ve teala dua edelim. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.